Assalamu alaikum Armanda biz kuruluşu işlerine täzeçilik bolup dören, içki we daşky dekorativ boyalarını öndüren zok dekorda. Teredengden gözüňi egleýän, duşundan geçmäge dözmeýän zok dekor dekorativ boyalarda öz ýurdunda ilkinji bolup öndürilen we sertifikatlaşdyrylanlar. Bu ajaýyp dekorativ boyaglaryň bir näçe görnüşleri bar we sizin isleýän şekliňizde, sizin isleýän reňkiňizde de ýasap berýärler. Hatta ustalaryna çelip özlerine ba. Önüm täzede bolsa baha köne, yani amatly. Diňe daşky dekorativ boyag däl. İçki otoglar üçin ba. Mysal üçin 4 otog jaýyňyzda bolsa, bir otogyny zok dekordan barlak görüň. İdil bir otog jaýda ýaşaýan ýaly duýarsyňyz. Bu demek näme? Beýlek 3 otoga barasyň gelmeýär, şol otogdan çykasyň gelmeýär. Hatta gelneje eltiň bilen ýaşaýan bolsa. Biz ýaşaýyn, biz ýaşaýyn, biz ýaşaýyn, biz ýaşaýyn, biz ýaşaýyn, biz ýaşaýyn, şowda. Assalamu alaikum bagty döwrüň, bagtyar adamlar, eziz watandaşlar. Biz sizi mawy ekran öňünde hoş gördük. Sizin bizi mawy ekran içinde hoş görünsiniz diýip umid edýäs. Biz dünyanın in asuda, in avadan yurdunda yaşayız. Bize şeýle eşretli zamanany peşkeş eden, Türkmenin alından akkun moltoğun mehriban, kahraman arkadağımıza. Şeýlekin biz yaşları beyik görülgü, biz yaşları beyik görüllü. Hormatly prezidentimiz arkadağı kahraman ferdarımızın belent başı aman bolsun. Biz ýaşy şowda atly şowumyzyň ikinci sanına başlayalım. Ýaşy şowda. Bizim bugünkü mihmanımız meşhur estrada yıldızımız gelecekte sizin kalbinizden öz sungotu bilen ulakan mekan tutacak mekan Sarif. Hoş gördük dost. Benim sizi hoş gördüm. Armanda. Bar bolun, özüňiz de arman. Bize şu mümkinçilikleri öğretip beren milli liderimiz, kahraman arkadağımıza, kahraman arkadağlı serdarımıza minnettarlığımızı bildirýär. Ýaşy şowda. Mehriban tomoşaçylar, şowumyzyň bu sanyny geçen sanyndan aýratylykda köp sowallary mihmanlarymyz, ýani kardeşlerimiziň özleri berer. Hava belki mekanjany berjek maslahatlar bardır. Maslahatlaryny paýlaşarlar. Hava şoň üçin häzir ilkinji sözi hormatlanýan kardeşimiz bir näçe ýyllaryň şuwlat açmanynda öz goşandyny goşan meşhur rejissörmiz, sözüň ustady Gülalek Hedret Kuliýewa. Hoş gördük Armanda. Bar bolun. Mekana siz bilen işleşmem ne diýip etdi? Mekana aslında şuny kuýalýadymda. Artık can etti. Gülalek bağıra gelay. Neyim için var mı öyleydim. Onda men var aynıydı. Ödü geldi. Kofçu oturdum. Ene yanımda şuloğlanın adı Mekan. Sarıyıf. Şuloğlan aydım aydı ya dedi. Sesim var dedi. Şoň üçin şuloğlandan yıldız dörüdüp bolya dedi. Haýyş dedi bir iş edeliydi. Şu pursatda mehir beriň bir-birige diýen aýdymyň gaýtalamasynyň heňi döredi. 7 minut geçip geçmen. Men hiňlendim, artygam saadyn çally. Maral Durdiýewa bilen bile ýerine ýetirýärmi? Insan üçin uly serpay, ýeke ýetmedi bar ýüregi ýakyn ýady edip bir pay mehir beriň bir-birige. Nem üçün men Mekanyň ýanyna başgaýdym çinnäli. Mekanyň özünden soraý şunu maralaýsyn näendir. Birinji diýen adamymdyr şol. Sebäbi var. Dograma ýağ gerek diýdiňiz. Ana. Sizi dograma pişirjek bolsaň ýaglyja goýun gerekdir. Maralyň sesinde şiire wa, owaz wa, mehir wa diýdim. Bäh. Demek Maral Durdiýewaň sesi ýaglyja goýunna. Hakikaten yaşayacak aydım da. Aydım näme üçin ýaşaýandy bilýärmi, ýaşaýmyş. Söz bilen sadyň nikahy gylýa aydymdy.
Ve aydım sazılan sözün nikahlaşmak diýdiňiz. Bagşam mollası bolýarmy? Bagşy şonu ýaşa diýen güç. Aýdaly ayal bilen erkek nikahı goýulan soň ikisini bile agdy bir ýaşa diýen güýje näme diýili? Nikah. Nikah. Ha? İkisinin bir tarapa bakmagy. Nikah hakikaten adam Nikahdan soň iki tane adam iki bolup bir tarapa baksalar, ikisi bir-birine baksalar däl. İki bolup bir tarapa baksalar, agdy bir ýaşaýarlar. Paul. Aslında sunut işgär üçin sen sunutyňy, sen işini düşünýän adam bilen durmuş kurmak, şol adamyň duşmagym sen karýeraňda ýene 50 götürüm güýjüýdi ýa, ha? O hakda söz ýok, ýöne düşünmek, gollamak bilen sunuty söýmek arasynda kän tapawut bardyr ýaşy. Seni Arsyna gollaýan, sen Ahmet Damdama gollaýan, ýöne söýüp diňleýän aýdymdan başga dämi? Siz palçoýdy ýa, ha? Mekan, sarifler, işleşdiňiz, film döretdiňiz. Men mehir hakda bir zat döretmek arzu edip gördüm. Adamyň adama berýän mehir hakda. We filmdäki bir sahna ýadyňa düşýän bolsa, men 20-nji ýyl hastahana idimden baranda şol muallyma getirip duhu berýän sahnasyny sen özüň aýdyp beripdim. Şu filmde baş geçipde seni almagy sebäpdim. Men näçe barmak islemändim, barym çağırsaň da men baraýmaly. Yok. Men iki gedek teklif ettim. Şul rol sana. Senaryo taýinler. Sen başagy. Yok. Men hiç açan döredip bilýän adamlardan kaçan adam däl. Ýöne hasahana ýadyňa düşýär, 20-nji ýyl ýadyňa düşýär. Sen näçe atkarat etdi, onu pulny urlaşan dersiňiz. Ana üstünden vardık. Ana wow yerine vardık. Oynatdım. Yok, montaj eden ayıracağını da bilýän şol. Yok, ayıracak ýa, koyacak. Kullu yerine. Koyacak, näçe? Kullu yerine koyacak. Yok, o näkmat bolmada, ýöne ben gülüşmek üçin aýtdym. Ýagşyň döretmeli keşfine mekan sarif döreden bolsa, diýmek men pikir edýän şolaglaryň gaty nesibeli bolan. Ana. Senin mekana has öňe gitmek üçin beresiňiz gelýän bir maslahatyňyz. Maslahata ilki Men bilen işleş. Yok. Ya şey diýjek onu. Men bilen işlejek bolsaň ýaman kıyna. Kıyınmy? Men bilen işlemek diýerdim gaýtam. Men ýaman adamdan sen näme tapawutlanýan, sen sunugy adamsyda. Yok. Men aýdaýyn. Menim aýda. Sen adamlaň kalbynyň gapysyny kakman törüne türsüň şu. Ýetdiň, ha. Hemme halkyň kalbynyň törüne gapysyny kakman girýän dämi? Her kim belede açyp müňden birinden başlap sen haýsy bir proýektiňi isleýän wagty giýje 3-de açyp öýünde görýär gerek çağalar bilen. Sen adamlaň kalbynyň törüne ýaşaýan. Bir söz bilen aýdanda aktyor adam kalbynyň inžener diýär. Aktyor, hudojnik, şahyr, kompozitor tapawudy ýok. Sungut adamlary adamlaň kalbyny ornalýarlar. Adaty adamlardan tapawudy şol. Azat. Ene kimin tapawudymy? Mekana berjek maslahatym. Şol kalypda ýaşaýanyňy unutmalylar. Çok sağ olun. Benim akşammadı. Hasan belediňiz. Sunut älemiň üstünlük maşgalaňyzy, awadançylyk, ähli arzularyňyzyň hasyl bolmagyny, gulwatamyzy gülüp ýaşamagyny siz muşlaňyz ökmende arzu edýäs. Sağ olun. Ýaşy şolda. O min feýanema bilen
aytasım gelýär. Yöne aramadım tümlü aydıp bilmem gezim kentesini. Ben içimdeki sessizlik sensizlik diye yüreğim özüne gelmediydi kimsene. Aramadım tümlü benim aydı benim o sana çekenim. Her yerde karışa sana bedenim. Ya gidip verecekmiş edip güzelim gözlenim. Gözüme seredi dilim tutulya, yüreğimi dinlemen her gede kutulyan. Sen hatta fikirlim özüme getiryen, içimden sanap hasabım yitiryen. İçine sığanıp başımdan biliryen, dilimden yayını gönderim dururyen. Arzuma da yetme için aramasa bulacaksan söyleyen. Yöne aramadım tümlü aydıp bilmem gezim kentesini. Ben içimdeki sessizlik sensizlik diye yüreğim özüne gelmediydi kimsene. Aramadım tümlü benim aydı benim o sana çekenim. Her yerde karışa sana bedenim. Ya gidip verecekmiş edip güzelim gözlenim. O men seyyanımı bilen o aytasım gelýär. O bana ne biçim söyleyen diyen o istesim gelýär. Yöne aramadım tümlü aydıp bilmem gezim kentesini. Ben içimdeki sessizlik sensizlik diye yüreğim özüne gelmediydi kimsene. Aramadım tümlü benim aydı benim o sana çekenim. Her yerde karışa sana bedenim. Ya gidip verecekmiş edip güzelim gözlenim. Yavşı şovda. Biz şovumuzu devam edeceğiz. Şeylerek bir koyu vakanı size görünme resmiyle şeyle bir akvaryum alıyorlar. Ortasında da aynı uyuyorlar akvaryum orta arasından. Ondan yankı şu bu tarafına iğim seppiyorlar. Bu tarafından balık koyuyorlar. Yankı balık iğmime için geliyor de ediliğimin yanlarını ayna oraya da iğdine gidiyor. Yeni geliyor ilak bilak görüyor Allah'a ne balık da Allah'a dipinde yüzüyor ilak bilak yankı balık yüzüyor alacak böyle iğim alıp bilen o. Ve ayna bu tarafına hala yeni iğdine gidiyor. Yeni şey diyor bıyağdı bir ne çekedik onlarca yüzlerce çekedik kayıtılaya. Son yankı bağıracak çünkü barip duruyor. Yankı adamları yuvaştın yankı ortadak aynanı ayırıyorlar. Ve balık şol durun yerine durup hareket eden nokta yoksa ikinci gedek yine bir sefer finansı yankı iyimi iyi bilen eken öz isteyen adı yetiven bilen eken önü balık şunu etmeydi şu yerde galya. Bu demek bilen biz ne hemen aydasın böyle Başlap taşlama diyen de. Ana şu at kov başladın. Hava rahmetin eğitilmesin, ilhamın coşup dursun, azabın yerine koşup müştaklan sevgisini kazanıp yaşamak nasip etsin. Sağ ol. Mekan Zarif'in kariyerası için kendi ihlasını gayrımayan, hava senin için sunuvattaki en yakın dostluğun biri, hava edil şun yalım dediğim bir sunuvattaki maşkalamız yalı ol gitti da. Aradır diyor, hoş gördük. Hoş geldiniz dedim. Ya dediniz mi? Yok. Men aslında sunuğut adamlar bilen, sunuğut insanlar bilen ne çıkıp görüştüm, şonça deyinceliyem. Men hiç yatamayım. Esası yaşayan zat bir de şol didarlaşmak da sunuğut adamlar bilen. Seret, durmuş tabi, yaxşı. Sunuğutsuz yaşap bilmeyen inni.
Şun kugun men sunugotu ýaşap bilmeýän. Oňa men maşgalamam düşündi. Oňa men özümem düşündim. Şoň üçin Hudaý tarapyn berilen zehin her bir adama berilmeýän kadiýan. Şoň üçin Hudaý tarapyn berilen bu sowgat biz ony harlasak ol biziň günämiz. Doğru kadiýan. Ha. Zehin neden geçýär? Aynur Saparova. Şagirdiniz. Gelecekte yine bir marallar öğrettidiler mi? Nesip bolsa güýjün ayaman işlese, nesip bolsa. Menden hem geçirer mi kadiýan. Anamam şoňýady. Ana. Şuň kunnak ihlasy senin Aynur'un ýaşynda ihlas bilen deňeşdirende tapawut bikenmi? Gatken. Ken ha? Gatken. Aynur beter adam edi ha? Ol azaplykda däle men Hudaý tarapyn berilen dehinne görýän men Aynur'un ýaşynda edil Aynur'un kıyaly güýçli sesim ýokdy. Ýokdy, ýöne ihlasym ýokdy. Ihlasym mady, söýgüm mady. Ha. Aýdymy aýtmak üçin birinji ýerde sesmi ýa duýgy? İkisem bolmaly. Ikisem bolmaly ha? İkisem bolmaly. Mekanys Mekana şolan haýskan. Mekana yerine yetiricilik kän ýöne duýgum adamyň praktika diýilýär, tejribesine uzogundan gelýär duýgy. Ýaxşy biz ene-de çağa dünýä inenne gön ýörekli diýenlerler. Edil sunugodam şoňaly. Wah. Sunugodyň näçe çuň aňyrsyna girip gidiberseň, şonça da sen edil gulýaly açylyp Tetem açılya duýgam açılya emmesi söýgüňe bagly. Men pikirim. Men egzamenden geçýän edi. Yo. Eni mekan marada näme aýtjak? Mekan marada men köp zat aýdyp bilerim sebäbi mekan sarif diýilende men ilkinji sapar şol Mehriban kinoň üstü bilen. Hudaý Taala bizi duşurdy, ondan soňra men ýurjymdygyny bilip galdym. Ha. Şu aýyny size halipa diýmek gelneje diýme? Gelneje diýär. Ha. Senin bilen wagt gelejimdigini? Bilýän. O bilýär ýöne men kän bilem okdum da. Ha. Sunugy işgärni izah gerek häsiýetliň bir haýsy. Rahmet söýür. Rahmet söýür gerek ha? Ýadamaller. Ýaltanmaller. Bah. Eni mekan sarif şun kunna biz Halipa Saba artik ýolundan aýdymar aýdýar. Ondan Halipa Nur Muhammed Meret ýolundan aýdýar. Ataway Halipaň aýdymlaryny şeýle gowurýanyny aýdýar. Ondan özü aglaba döredýän aýdymlarym döwrewap aýdymlar. Eni siz mekan sarif haýsy ýolly has şuna üstünlügi ýakyn görýäňiz. Şundan hem öňde. Men mara ol halipalary gowurýa, halipalary hormat goýa, onsyna men ikellep gollaýan. Sebäbi her halipaň öz bir şiirejigi bolýa, öz ussatlygy bolýa, şolar alyp bilse, olam plus bagşa adam üçin, adam üçin. Ýöne men nämisleýän mekanyň özü, mekan sarif bolmagyny. Ediler. Yazı şolda. Adaşdy yürekler, adaşdy göwün. Aramyda düşdi aýralyk döwün. Ençe yıl sözleştik, tanıştık bugün. Bideni alurdi, dillene didim. Hey, ençe yıl sözleştik, tanıştık bugün. Bideni alurdi, dillene didim. Dillene didim. Yalandan çyndan bir zat gurlaýyzym. Dillene didim, ah dillene didim. Yalandan çyndan bir zat gurlaýyzym.
Gülüp bak yaz bir virege yalandan Gülmenin kim koyup beyle gülenden Başkalamı dargap var ya günmünde Bideni alırdı dillene dedim Ey başkalamı dargap var ya günmünde Bideni alırdı dillene dedim Dillene dedim Dillene dedim Yalandan çınnan bir zat gurlay dedim Dillene dedim, dillene dedim Yalandan çınnan bir zat gurlay dedim Ya men gaty gitdim maqam sözümden. Nahirdalyk gördüňmi ya yüzümden? Diýenimde ýaş gördüm men gözüňde. Saňa näme boldy? Bize näme boldy? Dillene diýdim. Dillene diýdim. Mary welaýatynyň ýaşaýjylary we mihmanlary häzirki duran salgymdaky dukan Mary Şapak Sony. Bu uy hojalyk haritlarynyň iň ardan tony. Televizorda görýän televizorlaryň islendik ölçekdäki islendik modeli bar. Холодильниклерiniň görnüşiniň sanynyň sajagy ýok. Tutuş Pepsi, Coca-Cola, Sprite kompaniýasy kimme suwlaryny salanda da sığya. Ähli haritlar unkay garaşlaryny berilýär. Şeýlekem ýurdumyzyň 5 welaýatyny eltip bermek hyzmaty bar. Sony dukany sede garaşýar. Salgyty Mary welaýat Mary şäher Şapak. Eger fewda bir mektep bolsa, bularam bir gowy sapak. Yavşı şolda Kiçikem kollan orkadyňmy? Şu adam orkan kol. Nämetden orkasyň? Ey, şoň öldürmeýänni bilýän ýöne gareder bolýanna şonu dürtýän çälay. Qatýanmy damarny? Awa. Ha? Şu gorkýala ya. Kiçikak şu galanda at bolaýma zäder. Ana doktor gelýär. Wada sa kolet ýala. Bollet da şondan alınırly. Yavşı şolda Benim ýene bir mihmanymyz, hormatly kardeşimiz, diňe bir tomoşa düşünel, eýtem jemgyýet üçin uly ähmiýetli işler edýän. Benim bir dünýä garaýşymy ütküdip, ruhumyz baýrasdyr, ýani olardan beri Begli Halmamedow. Hoş gördük. Army? Bar ol ýaşy. Özüň näl ýaşymy ýaşy diýär. Ýaşymy ýaşy. Ha. Goýan işleňizde like birinji ýerdemi ýa-da tesvir? Tesvir. Tesvir birinji ýerde, dogry Tesvir mi? mekan okuyan. Onuň mysal üçin bir tesvir mende bir täsir galdyrsa, ol gowy bolsun, erwet bolsun, kimiň ýazýanyna bagly. Akantyny girip görýänlerim näkili adam özümçe sypatlanýan. Diýiş erwet zat ýazyp biler ýöne şol bir gowy iş edýän adam erwet zat ýazanysy diýmek mende bir mesele wadyr diýen. Sende de erwet diýen bolýarmy kommentarda? Düne düş girýänler bolýar. Erwet diýip gülmeli erwetlikde däl, enim şunu şey isleň bolýar, ýazgym şunu şey isleň bolýar. Düne düş girýänler bolýar. Ýörite kommentarlaryň seyret barasalamak üçin wagt aýrýanmy günüň dowamında? Ýok. Ýok. Anan gün dolap edýän. Ýok. Aňsada erwet zat ýazýan ýok. Ýazsalaram dowry zady dowry kabul etmegi başarmaly. Birden kurmajak olan Alipa. Indi gurun gitti aşağı Instagram, TikTok. Onu men gözümde Instagram'da 450 min olay, TikTok'ta 400 min olay, YouTube'da 100 min olay. Bu başında 1 milyon teorik adam da. Men şoň üçin ýürüýte bir gün owa baramda oğlum biri goşy iş görýän idi. Menem aýtdym, "Eýten kompýuter atyn başyny sıkýar, gel, men accountlam al." Şoň kommentarlaryny, söwüp ýazýarlary ýa-da bir güne diýerleri poz otur diýdim.
Sevip yalıp ay o da ya yaxşı bir halk qoğur ya o. Sana sev ya yoktur o beni. Bir yaparımda yaxşı. O deme qarnaşım. Bunun için şey diyorlar. Ba diyanlar. Komentarı çıktı podu otur. Gayrat ettiydim. Bağır çık ya içine görürsün dedim. Ben vaktim yok dedim. Bolaya dedi Halipa. Yüzümden geçip beni telefonda geçirip verdim. Akauntları Allah mekan. 3-4 gün geçti. Bir günüm yadıma üstüme acan ettim. Gece 4'te oraya. Atacan kovum ağır mı otayım mı? Yaxşı yatanak mı? Ay. Ne mi bir teoriyalar atıyor. Pozyan mı dedim ha? Yetiştiğim çap pozyan diye. Yetiştiğim çap pozyan diye. Gördük de böyle başka çeker bir yerde diyor da. Ben aydan hem bir kişi yaranmak kıynel. Asla mümkünler. Mekana ne mi sorardınız? Kar sorardın ama. O mesele olmayacağını bileyen öyle. Sonra da adam sana hemişe bir korku ol ya. Sonra da adam hemişe bir korku ol ya. Toyum atmayan olaymadı. Yok. O da. Men belli bir döwrüm var. Şondan soň men yitip gitmeli yani korkusu ol ya. Sen şu korku bar mı sende? Eğer bar olsa neçe yaş doğruk? Şondan aňarda men özüm göremokdy yani. Ay pikirlenem oğlum mene on ýerda. Yitip gitmeler diňöňe. Herekede dowam. Katıl sonra yine story gel bir böyle kardeşime fikrim Bego Can'a geçer mikrofon Bego story am Bego Can şu Devlet Mehmet Aladın bir aydan sözü var da şu temada Begocan adam gider adı gider dünyada diye adın gidermek için düpli işler etmeli bekanım tuvalama köp işleri düpli yapışya son şey ne bak gelene yok ona doğru yani. Onun adamın adı geliyor da. Onun çıktığı. Kazanan avrayın hemişel kolsun. Uzoğun önüm değerli hemişel kolsun. Ne bekar yan kıtor hakikaten içinde yok ha. Misal için aynı plancı yılın ben alacak şeyle olur. Kare hiç yok mu? Berekellah. Siz de bağım şu fikirler. Siz özünde bağım bir şey sonra. İçinde. Bar hakikaten var. Indi önkü döwürde maraldur demesi garra yani alli duyman. Sen 20 yıl bundan öňe 25 yıl bundan öňe maraldur diýwadyňa. Şuň kune maraldur diýwa. Doğru demi? Indi şeýle doğru. Biz çağa kak dören yıllar şu wagtda büyüçün olur. Ölmez gitmez yıllar. Aýony näme üçin şuň kune 5 sana hit aydım döretsen 5 aydan soň adamlar yeni ýadyna çykýar. Öňki döreden adamlar döreden işleri ýatdan çykan ok. Siz şu wagt pikir gördüňizmi? Şu wagt galmaga maksat adamlar ýadyna çykmaga maksat. Öň galmak kyndy, ýadyňdan çykarmak ol onun müňe kyndy. Ralaşýarmy? Indi tirim şeýle adamlar bir de näme de kaşoň syry? Sungat diýilen zat bir öde içinde ýaşaňdy. Bir hilek zatılı duygu da ona öyle. Lala şarlarım kadiyan, kardeşlerimiz. Esasında adamın yüreğine barmak bilen özün şol aydımın, şol eterin içine yaşap aytmalı. Sözler ağramlı olmalı. Men pikirim ol. Sözler ağramlı olmalı. Şol sen yüreğinde yaşasa, şol dinleyici, şol aydım dinleyene sen sözüne düşünüp bilse, sen öz kabul etsin ýaly, kabul edip bilse, şol aydym ömürlük yürekde galýar. Esasında şahirlerde, şu şahirler ýazýan eserleri manyly, inçe bolsa, ene şonna yürekde baky ýaşaýar eserler. Bu demek öňki aydymçylar döredýän aydymlarynyň içinde propiska bolup ýaşaýarlar. Ha indikiler kvartirant boladýar. Yok, kvartirantlıkda däl. Her döwrüň öz öňe gidişligi bar. Hawa. Bu döwürde internet tuvalama ösen. Şundurup bilýänmi? O döwürde de internet bolan bolsa, edil şu derejede bolarmy ka diýip pikir edýän bilemek. Ustat, senarist, öktü rejissör, onun daşarım gatygylykly adam Azat Ataýew.
Adat sen arma. Bar oğlum. Mekan olmuyor. Ene adatın sen hoş gördük. Sağ olun çağırın için. Havan aydınların dinledi ne el tesir alırdı. Men var mekanın var bolşa has köp teatralların lirik aydımdan. Hava. Şol hakikaten bir yüreğinden ayak gelen jürek geçti değil ya. Edil şonyalı oluyor. Siz tonun, sesin süycülüğü esasen elbette halibetin aydan erkek olup men bokurduğumda oluyor. Bu hakikaten şöyle. Meni tip burada sen galp baryan, buna meterim ulu derecede yetersen, seninle şu derece yetmek için hemme ukuyubun bar. Hava. Yönüp belli bir derece yetende käbir prototolya iş maşkala. Şu protoda gelen wagtyň geläýsin. Gelmeletme öýreni geläýsin. Birinji ýerde sen nämen oýarsyň? Sunuwat öz işiňi mi? Birinji ýerde oýarsyňmy ýa-da maşkala? Birinji ýerde mi? Ay men muň üçin pikirlenmem durjak, maşgalam oýaryn birinji ýerde. Sunuwatyňa düşündim. Oňa sen oňgogu atyn. Sunuwatyňa täzir etsen näme etjek? Sunuwatyňa maşgalaňyň bir bolsaň, olum sunuwatyňa degişli sen uje reytingden gaçurdy. Şu sunuwaty ýaşa bilmejegime gözüm ýetýär. Şonda da maşgalam saýlar. Ba. Ine şu doğru özüňe berelle. Sunuwat. Ine saňa jogap. Men üçin birinji ýerde sunuwat. Sen men saýlaýarmy? Ödeyişim Taylan. Sen bin saýlaýarmy amar kimi? Mesele yok. Gerek yerine. Şeret ikiniňem men gözümçe şuat. Hakikat aýdan ýaly bolmaza. Yani men bir daha aýdyp biljek. Ulu syom kılymyzy oğlum Azimcan temperatürü to gazarya dip yatıranan bilýän. Hava barp bilemok men şu Azimcan yaranok dip çala temperatürü verende gelmedik yerlen ba şoň şeýle hakykatynam aýdýan jogabyň çynlygy bilir ýa-da. Mekan tarifi dünya yıldızlarının yeter üstünlüğünün bir nardı etmiyorsa hayfi yıldızın derecesini nardı eder mi? Julio Iglesias. Kim? Julio Iglesias. Adını doğru tuttun mu? Ne diye? Enrique Iglesias. Enrique diye. Eğer sen şunu bilmiyordun ya şu açıp biliyorsun. Yok başına adını ne diye? Julio Iglesias. Böyle başka ad tapsana. Ana öyle çayda. Şu an şey diyeyim ya, ne diyordun ki oturduğunda? Julio Iglesias'tan tanımayan bağmıştaydı. Tanımayan hem Mehmet'im. Enrique Iglesias'tan mı kiro? Enrique Iglesias'ın kakası. Enrique Iglesias. Bayden o açıttın mı Mehmet? Enrique Iglesias kakası. Akşam öğrenirsen ben sana bu aymışsın nemin tarihten ait bireyini. Yani Iglesias diyenin düşündüm başına adı ne dedin? Julio. Böyle de kalsın başka ad tapayır derler. Iglesias o da bu demek. Yo Iglesias var ha. Iglesias o hakikaten romantik bakışı değil mi? Hakikaten öğrenen vaktlerinde değil mi? Enrique'nin hero diyen aydım var ha. Ol oğlun. Ha? Ol oğlun. Oğlum mu? Biliyen. Böyle ayrıldı şu ki Julio Iglesias. Başkasın neysen. Ana sen ıt. Daşar yurt yıllarında ne mesem Türkiye'de şu adeşennem elma damada şu adeşenne Tarkan numara cenik diye. Ana şong nimetin nardo öderim Tamam. Başın sen aydan adın bilen Iglesias yemem. Tarkan da o değil mi? Tarkan. Düşündüm. Mekana verecek soralım. Eğer sana yokordon hiç adamda yok güç berilýän sana diýse, hiç adamda yok. Sverhissesinde de ekstraordinana super güç verilse, nemen alırdın? Hiç kimin hiç kimin edip bilen gücü şu sen mekanda mı şu başka kişide yok deyip şu güç verirse men bilen nemen alırdım men soňa açık. Akıl alırdın sen akıl alırdın. Yo men başka alırdım. Yo men başka alırdım. Akıl var. Bana da verecek. Göze görünmeyen mi alırdın?
Adı verdim blok. Barmut. Mekanca verdim. Munça adı der gödü görköşük bolup. Mekan. Yo mekan. Gödü görmesi kodan vapşi albüm çıkarma gödü görmesi. Yok, şu güçüne gerek var. Tulon mu olur onu? Yok. Biz seni gödü görköşük bolup şu an kim mikse yayacak bolup cahil otin. Mağa vardı o gödü görmek derdi ya. Yok, görçek vatla. Madır sen ne diyen bilmem ben. Dinlen. Dur. Bunu doğru dinle. İdin ayt. Dur. Ay doğru dinleyen o. Aha, okuduk var yan gönü. Şu bir de siyonkoda da şeyle der şöyle. Yok, maz bu görçek vatla. Madır hiç mi bildirim ben? Bol bilmeyen. Men ne hemen alırım neydi? Adamın beynini okuyun alırdım. Adamın yüreğini okuyup bilen ortadım. Şu gözüne seyredim de şu fikri var deyip bilen ortadım. Ben şunu alırdım. Seni İçini şu okuyup bilen ortadım da dilini gurulayan da içi başka kat deyip bilen. Adatsan seni okuyup adam tanımak, adamın içini okumak, adam saygarmak okuyup size bar. Men onu boyun alayan şeye gelip ben kamandan saylandan bildim onu ben. Hakikaten yüreğimden arzu ediyen tuğuleme neyme diye aydımdan govuy mınan veterem alhamın elmedama galam gitordun alhamın bağıtlordun Allah'can teyde aydımlar döredip şulaydım kiminki şulaydım mekan sarayıfın gidip değilsin adamdan arı. Vallahi minnettar. Sonu değerleminde üstünlük ava yaşın uzak boldun. Tavır, Kim işe de yaşı sen öğreten işlemem, öğreten gülkülüğüm adamları yaşına yaş olsun. Tavır. Ne kadar üstünlük? Yaşı tavır. Tavır. Bugün bizim ihmançılıkta video, foto işlerini Halipe hükmünde tanılayan internet platformalarına da bir ustad hünermen belki Allah Urbanov belki de adı gerek kesiriyor. Berekeler, zahmet diyen vada yuğurlan oğlan şul oğlan. Indi bu neyem çiğnay diyen yağsın yanında ben kavr yerlerde siyomkoda hatta bollum da ananayın çıdap bolan okmun işleyişine. Uyudakim diye. Bro mekan. Enler dedi ya da. Yo, ayasısın hakikaten çınar yaladım değil o. İyiden turunda ne ayladım oturacağım el derler. En kıyınlarım. Ben teret neymed zahmette bir gün ir bilen kerkavstuk. Belki de ne mi kumber etmeli ayda. Bildik ne mi kılmat ayda. Yerden kerkavstuk ağzımam toyu yetiştiler der onun men var sonra da indim mağaza diyeyim gerek. Sen bağdın mı sonra? Aytmaz oraya. Bağdım. Yerden kerkavstuk. İlki çarza uçmalı, çarzadan kerka varmalı, açılış etmeli. İyidine de yine akşam toyu yetişmeli. Maşinli iyidine. Yetiştiler akşam toyu. Sonra dedim benim nesedin iyidine de iyi görem o. Bana dar vermen dedim. Yaşa da mırada da. Çağırama deydi. Siz mekan tarifin internet torlarındaki videolarını, suratlarını internetin yürüyen adam hükmünde mekanı tomoşasının karayışına elli. Fikirler, gelecekteki karasyan zatları. Sizlerinin artista. Negatif yazılı ya. Şunu yönü neyme negatif yazacaklarını bilen oklar. Şunu anayın. Neyme deyip yazacak şunu negatif? İnni internetteki sorulardan mekan tarifi yetirseniz. Menem sen yalı dizet bilen ya hacı bilen dua etsem kalacağım bilyen bir komentar yazan olsa ne mi diyerdin? İşin uğruna olsun diyerdin. Ay. Ay bekledim bunu yapacağım. Rahat olmadan bir polan o. Ne sen çıkar bilmeyen diyecek mi? Ne mi diyecek? Edi bilmeyen sonundan dua et diyeyim mi? İş uğruna olsun ne mi? Üstüne orada öyle. Onun oğlu olsun diye. Ay hem de yüreğime oraya bolyan olsa İbrahim Kıyal kariyeri kurayım ala olsun. İnşallah. Diyeyim fazla.
Bollu. Peki de size de ovazım toporunuzda da kän üsülükler arzu ediyat bir yerde sunotda täzelik bar bolsa täze sözünü izleyen sizem dursunuz. Bundan beri hem täzelikler bilen begendirip durun. Bizim siyasi odan zenanımız, hormatly kardeşimiz Akgözel Maşadova. Sizin hakiki adınızım Akgözel mi ya da yüreğinizin ak bolan için gözel adınızı öňüne ak koşdular mı? Salam mehriban kardeşler. Ýaşy mekan maraldyrdy we şonky ilk bilen edýän gepleşiňizi, şuňaly şagalanly şow tölemi şon gutlaýan köp bolsun şular ýaly işleňiz. İşiňizde üstünlük janyňyz sag bolsun. Adım hakda aysamam enem pahyr var täze ilgijesi oglan men. Täze ilgijesi 31-nji dekabr gijesi. Diýzanan gar diýe. Hawa. Enem jana mara şular ýaly gijede ak gar ýaly ak bolsun gödel owadan bolsun hep ak gödel lakypdyrlar. Bäh. Akgözel, mekan sarif. Size meni ismora bokurdoklu aydımlar kän dinleýär. Doğru demi? O bokurdoklu aydımlardan bir azıcık başkarak sil aydımlar dinleýänlerinde mekan sarif dinleýäňizi eşitdim. Şolçunmy? Awa. Arifi görýän şular ýaly bagşydan seni dinlemegi olamayýam bir üstünlük da. Конечно. Dinletip görän adamları dinletmek ulu zat. Akgözel Maşadova. Ha, mekan sarifin sunotu vardı. Sizi beýle jadylan zat näme? Mekan nemaralyrdy we bizim kardeşimiz ýyllar boýy bile aýtmaýdýas. Garat näme diýin? Deň duşrak diýsegem bolýar da. Selam aýdyma başlan ýyllarymyz. Şoň üçin maral bilen täze duýedyny eşitdik. Hawa. Onsoň maral janam tölemi şonýalyk şägirtler gollaw bermän, gowurýa-da özi ýaltananok gollaw berýär. Hawa. Şonu dinledik. Onun kinosy wa Mehriban. Men gowurdum. Mekan sen tölemi sesin gowjygym. Bir hiljek nähilliň barqytynja sesin var. Owadan aýdymlar çykarýan, gatgow işleýän, şu işläp bilseň Hudaýa şükür bizim ýurdumyzda, bizim milletimiz sunod söýýän halkymyz var. Şu gowdatlar işläp berseň, Hudaý janam seni kän gow ýerler getirer inşallah. Ne diýip bolsa ýa-da näme täzeliklerdi Allah ýolarsa 10 kilandyň ýandy. Baralatam şota. Ya itme şu adam ediletip. İtigan yetik burada. Şonça da sesi dayaw onun tonun bekliğe gidiyor diye. Şu doğru mu? Ferhat, men araş 14-15 yaşımda halkın içine çıkıvradım da şu 30 yıl bolýan kel. Diýjek bolýanym gatgorjadım men. Onun men şu Enes Recep fan aýdymyny, ödüni, duruşyny gowurýardym kiçilikden bilýärmi? Daýawja da olam bolýan. Bolýala ýygyny aýtmaýyn goýaýmy ýa-da. Ona. Meni maral şu Enes ýaly bolsam, şular ýaly aýdymçy boldum, şular ýaly daýaw bolsam, gatgordym da bol. Benim soň Enes ýaly, Enes sam gatardy edip durny diýen niýetim. Ses barada aýdaňda ses filmler şu dünýeden Allah janyň tutmasyn gideňde da diýmese ses gitdigiçe has güýçlenmese hiç wagt ses ýitgen. Maňa şu internetden hem ýazýarlar, şu Akgözel şu sesin ses ýitgemýär Allahyň beren sowady bol. Ony o teknikalar bilen her hil aýdyma wara ýitgedip aýdarsyň. Olam aňardan çykyşyna wara bolar. Şu ses çıkıp koyuverýär da çıkasy geldi Hudaý beren ses. Şu näme durun diýär? Ses diýdiň ýaňy. Sen diýdiň gitdigiçe näme bolýar diýdiň. Öyle. Şeyle var. Sen aýryň ýöne bom. Bolýar. Ferhat Akgözel tut şaýry Ferhat. Aýryp bilmeýän. Mekany men näme görýän? Men köpüň içinde gezip ýör, nähilliň ýa özüm hakda dakak ziritel hökümne diýiljek da men düşünjämi. Ýylly sypaty bar. Bir hili şoň üçin sesem bolja
hava qowalar nisip barsa. Sağ olun. Nisip barsa. Birinci aydan aydımın näme aydım? Gün haftası kaydına başladım ya ilk aydığını aydım ayttım mı? Afters kaydımdan başladım. Kim yazdı? Bego Can bilen. Bismillah birinci aydımın Bego Can bilen başladım. Hava. İkinci aydım ben Bego Can bilen. Yürü güzel mi? Yansı şolda. Yüreğimi gereklere sürmürep yine maňa seret. İçime girip söýmekden başgasany unut. Kalbimi yaraladın dermani geldin sen düze. Yok başka dermanın gülüm özün düze. Yok bolany sen bolmaksın günlerim geçen. Sen gelmesin ki hiç yalvarıp bilemem. Yıladay soğudu yüreğim. Tereday dine sen gereğim. Yıladay soğudu yüreğim. Tereday dine sen gereğim. Oylanmada yanıma. Düştüm sevgi haline, yanım aşkın adına. Gel oylanmada yanıma. Yok olana sen bolmaksın günlerim geçen. Sen gelmesin ki hiç yalvarıp bilemem. Yıladay soğudu yüreğim. Tereday dine sen gereğim. Yıladay soğudu yüreğim. Tereday dine sen gereğim. Yansı şolda. Türkmen toprağını asudalın mekanını öğren. Baş halifamız, Bahriman Arkadağımızın şeyleki bir yaşları büyük görüldü. Bir yaşları büyük görüldü. Bahriman Arkadağ ferdarının sayesinde gül vatanımızda şer günümüz toydan başladı. Eller balyal askerlerden, halklar gülyal bedeyçilerden, mehrib muhabbetten ol hizmet ediyen ustad oğlan meydardan düzülen Şamelek pavilyon sizin baktı önümüzün şehri gördü. Şamelek pavilyon kezette, nığmatta, güzellikte ayrı bir dünya. Toylarının Şamelek pavilyonu ananım. Hayalınızdaki erteki kapıyınıza canlanır. Yansı şolda. Bizde bugün şun günü hiçbir mahabata metaş del. Öz duruşuyla lezzet topar Baka Media Show. Hoş gördük. Arman. Bar olun, salamu aleyküm. Wa aleykümselam oğlum. Qowmaqdayla. Yollaşma olayım. Araki nämettin ayını birleşetme yaxşı şowlen Baka Media Show nämettin Serdara. Yok, yaxşı şoma bara. Näli jemlen şeňmi? Yok. Yaxşı, kameran öňü başga, arkasy başga. Bizim ikimizin köne dostumyzy kameran arkasına kadın bilen aktaken. Ha. Ol yönököy değişmedi, yönö görýärmi? Bir uştoklar, bir adam, köpçülük, bir terfirek kabul edilen bolmagy mümkin. Şonu iyi. O. Ben doğruca düşündürdüm ha onu. Yok. Sen
intonasiya guruluş ähende belki ýalňyş düşünýärler. Ýöne ine şol ýene bir sabar bellek geçen biz ýagşy şow bilen hemişe hyzmatdaşlyk etmäne de, işleşmäne de gapylymyz açyk. O teklipler bilen Ferdaraga ýany gelseňiz. Ýene Ferdaraga seni ýükleýände belli. Ferdaraga ine näme diýär? Siz toparın direktor kim? Biziň topar men şeýle düşündirýän, bir adam organizmi diýip pikir etdi. Şu adamy ayakta tutýan esas oňurga bolýar. Bu komediýa şow şu oňurgasy Ferdaragymyz biziň. Ferdara, bizim size koşulmamız oňurağınıza krize döredi ya munda. Sizin oňurağınızda ýaşysan krize bolmasa krize döretmez biz liçeýine berýär. Evet, tamam. Ferdara, geçen sefer sorap yetişmedim de Arslan bilen senin araňda bir garnaşyk barmy? Arslan bilen aramyzda garnaşlyk ýok, ýöne dostuňam dogondan ötesi bolýar. Da. Bir owadan mı düşünüňiz? Yok, indi. Yok, ýa-da Ferhat, ine birine dogonum diýip bilmek üçin ökmen gan bagy bolmasy gerek däl, göwün bagy bolsun. Ine Ferdaraga bilen Meýliscan bilen biziň göwün bagymyz bar. Şoň üçin dogon ýaly. Sen sözüň dogry, dogon. Dogondan öte dost, umumyň. Dogondan. Onuň gow hakykatdan köpden bäri işleşýär. Birek beri öwrenişdik indi. Gara sen dogonum mu diýsen dogonum diýip bilýän. Dogonum. Söyleme. Aslında özüňiz näçe dogon studiýada? Bize studiýada görýärmi kameraň öňündäki görünýän oglanlar bar. Siziň görmeýän oglanlaryňyz bar. Biz aslında köpçülik biz 20 töwrekde bar. Söyleme. Ýöne siziň görýäňiz 6-7 sansy. Şojalyň indi ejet kim bolýar? Başkala da iyice bolýar da kim jok? Şojalygyň ejefi biziň ene toprağymyz Türkmenistan. Jan watanım Türkmenistan. Diňeňe. Hava. Ýaşy şowda. Ine mekandan biziň topar bolup gowy tarapymyz ýadan nokta ýygyder işleýär. Hemişe kämilligiň, täzeligiň gözleginde. Ine biz şoň üçin mekandan bilen bir aýratyn işlemeni höwes edýär. Her sapar studiýa gelende forokkan. Hava. Plan ýaly bolsunmy, plan diňläp gördüňmi, şu jaga berin çalsana, köp. Ine biz şonu ýaly gowy görýär. Ýadan ruhy tese düşenok, ýygyderli işleýär. Şoň üçin şular ýaly oglanlara, şular ýaly gyzlara biz hemişe görmäne şart. Hava. Ýaşy şowda. Sensasiýa. Hakyky. Şatlyk Sopiýew ne ýüzüni görkezýär internet torlaryna. Ne bagşy bilen işleşenne hazaplaşan soň özüni görkezýär. Hawa tapylmaýan gıt ine bugün biziň şowmyza gelip oturan ustad operatorlaryň biri Şatlyk Sopiýew. Biz şat dost göremler. Ol ýaxşy mekan menim şat sizi görenmede. Degenýän birinji gezek siziň şowuňyza çykýanyma. Mekan uğruna bolsun. Seni näme getirdiler bu şowa? Özüm yatyryp ret etip gelmäge. Men wara dogruýum aýdaýyn, ha. Pul üçin. Şu wada sen näçe çykasym gelen, okda çykmany, tanalmanam halamok ona bilýäňiz. Ýöne mekanyň haýyşeden üçin geldim şutak, mekan üçin. Goworyan dostum bolan üçin geldim. Sağ ol. Şatlyk. Bedem goworýas. Sağ ol. Sunotuňy. Sağ ol. Mekan sarif siz üçin kim? Mekan şu wagt sunotda doğup barýan ýyldızda nesip bolsa. Nesip bolsa. Ha. Siz öz kän goşuňyz bilýärmi? Ha, bilýän. Diňe mekana däl kän adama goşdum. Ýöne mekan bilen 2 ýyl bolup gelýär işleşip göränme. Bir gezegem pikirimiziň gawat gelmedik ýeri ýok. Şu wada senni. Men diýän diňleýär. Hemmada gaty pikirde. Gaty ulak adam soň edil şatlyk bilen 100% pikirin gawat gelmegi milyondan bir adam başar diýär o. Däl abi. Şatlyk. Indi bir sora berýän. Sen gowy adammy? Menmi? Ha. Hawa özüme gowy adam diýip pasar edýän. Çynmy? Bir zat eşitdim. Bir atly bagşy
gidin çıktazı edip bir klipin düşürülüşü oluyor. Şuna Taylan ya. O da kışın ortakayı havada minus soğukta hem de tayin bolya gidin bir ayın toyunun çıktazı koyuluyor. Sizem anırdan geliyanı da kamera onu geçip terediyanı da kov düşün. Oy mena iş bilemok deyip kayıtıptın. Çınmış ol. Çın ha yani birazcık montaj var. Bir toyun pulunu kliyor o yani aydımçı yok lay. Yani şolar ýagdaý kän boldy öňe edýädim. Halamasam düşürmän gaýdýardım bolanok diýip. Yani inni jylaçylyny etjek kolýan öňki ýalyk kliýiň gowlugyny agramna seretip duran ýok da ýüzdeýdi da. Halamayan aydımın gelse de şulkun klip ediyen mi? Öne eden oktun. O ediyen. Şu aydım halanım ne halamadın ne et bilip bolaydı şulkun. Öne ayyo men işimken bu at diyadın. Inni ne et bilip bolay. Halasamazan özmem dinleýän şol aydymy. Şeýle de dinlätdir ýani gowaýdym ekenip. Halamasamam klibini edýän. Käwatlara dogry maýdaýynmy? Aydymy dinlemän montaj edýän klibim mada, naushny gulagma dakmanlay. Näde? Şolar ýa. Ay çalar jeştilýär ritmini eşitsem bolýar diýip montaj edýän. Ola musatlyk. Ola musatlyk. Rahat mı ne saatlik? Aha. Münglerçe klip demek bir adından 5000 gününü sunata koydum demek. 18 yıl oldu men klip etip öğrenme şu an. 18 yıl klip etip öğrenme. Doğrudur. Men öğrendim sana klip etip öğrenme 13 yılla. Birinin klipini düşürüp onam giden adap edilip onam halaman klibine taşırman elinem öçürüp yaşayan yerine başka yere geçirip giden yerlerin bollu mu? Sen öz yerli adam da. Klibini düşürüp halaman pozup tereden düşüren yerime bollu. Hava. Klibini düşürüp vaktinde bermedik nemämen bollu. Bollu mu? Bollu katı kän bollu. Sen ne de bollu son yalık. Birini klipini vaktinde bermeni elin alman giden. Hava. Ey bunu yalık. Sebäbine maýdaýyn mı? Şatlıkta da bana bakafiyet. Men ne wada esasy. Ele ay ber sonra garjymdaky aýdymçyň öňünde duran aýna ýaly men öz işine näýlatna sitsetse menem garjylykly şolar ýalyk jogap berýän. Syomka wagtyna gelmese, ýa hasap edip wagtyna etmese, ýene bir zat bolsa özi 3 saat giyeceğe kalsa benim 3 saat giyeceğe kalyan şu gün syomka delip 5 gün süýşürse benim 5 gün süýşür ýan. Edil şolar ýalyk bolýar. Ýöne men meselem şon şey istemä men yaman atly bolýan, olar etse de dogry ýalyk bolýar. Ada oydun ay. Maral durdy öyle klip işe gördün mü? Hawa, işledik. Näl tapşyrdın mı? Hawa. Halipa näçe wagt gözledi? Közlemedi. Onu näme üçin sen közeňde adatyla közeňmi? Şu özüne görä bolýan ýa, adamy. Sizin şatlyk işişinde o tarap nämede? Bu nime jaýda? Jaý ha? Şu tutjara şeýle. Bokurdağından. Yok. Kameran tutjara. Kameran ha. Arkaýyn durýan şoňa günne. Ya men diýana temişede şatlyk topif ütküş pida getirmedi hiç açan ziyan getiryen klip eden ok diýenlerim. Pida getirer ýöne hiç açan ziyan getirmedi diýenler. Haol. Hawa. Klip diýilende ilkinji operatorlaryň bir däle şu ilkinji at tutulan operatorun özüň duýanmy? Hawa, sanaranla birinji beşlige girýänmi bilýän? Beýänýänim. Üçlüge? Üçlüge de girýän, birlige de girýän. Ayda! Ele. Nijide kene bu gurlarna? Ene özün tanan wölle.
Indi aydımçı üçün klip neçe götürüm gerek? Aydımçı üçün klip Aydımçı üçün esası 80% birinci bilen aydım gerek. 10% klip, 10% özünün harizması zadım. Hadiyen mene klip katı ulu rol oyna, nok aydım rol oyna ya. Edil şu adam hiç kimim aydım sayla bilen o. Dine hoğlukmaşlık gülyan. Şuun aydım verip bir unu tayin olur radiyalere. Onu aydım gov olma, düp aydım için işe aydım aytmak da. Onu şu düp aydım gov olmasa sen klip et, nem et, mene hayır yok mu hadiyen? Min pikirim bilemok, şahs pikirim şu. Aydımça gerek 3 saat şuun kun. Aydımça gerek 3 saat birinci savır gerek. Aydım gerek qowju. Qowju da qowaydım. Şol aydıma qowju kennip aytmaly. Hakykym qowaydım aytmaly. Üçüncü bilenem jomartlyk gerek. İş etmek üçün. Ne dost, gördün değil mi? Ay qowaydım dinleňde bilip bolýar. Ýok erwetdäl qowju şol aydım diýip alňan aydım kenne o. Şolary aytmaly. Aytmaly lan şonu. Aytmaly. İzine vermeli. Başga birine beräýdi. Soňky soru. Indi özüň operator hukmyny haýsy kompozitori maslahat bererdin? Haýsy? Planning aydymlaryny işlemek gatansa düşekliw diýip. Mekan Qaqaýew, Söhbet Rozif, şol kişi maslahat bererdim we berýänem kim gelse. Ýara Mike işlet ýa-da Soha işlet aydymyň diýip. Baka Media Show. Baka Media Show'un aydymlary gowy. Ýöne minlik däl. Men gaty neme çuňguru manily sözler agzak geçýärler ha. Her hilik türkmen sözat goşulýar arasyna. Onu o sözü yo mesela men düşünmeýän sözler bar bolsa. Arslan Baka Media Show bu atlary sinäme diýär. Yaşan ne bir Rus dilinde bir söz var, vaspриятие ve IQ derecene bağlı. An düşüncene bağlı. Ele misal üçün goşgular var da. Şo goşgy näme baradadygyny düşünüp bilmeýän an şo goşga gowy ýa-da erwet diýip baha berip bilmez. We menlik däldir. Düşünüp bilýärmi? Ine eger sen işlemiz barada aýdyllar, biziň döredýän aýdymlamyzy zat muny dogry kabul edýänem, düşünýänem azal. Ýöne elbetde sen aýdyp duran, ýazyp duran sözüňi dogry düşünüp bilmeýän, manysyny düşünüp bilmeýän intellekt elbetde bizlik däldirdi. Düşünýärmi? Şoň üçin tegişme barada aýdaly, aýdym barada, goşgy barada. Sen şoňa anyk düşünüp bilmesen o senlik däl. Ýöne senlik däldigiň sebäbi aýdym däl sen özüň. Düşünýärmi? Özüň. Yo men ony me aýdymlaryna atdakama ýöne minlik dälýän. Düşünýärmi? Yo her kim öz şahsy pikir bolýar da, düşünýärmi? Minlik däl. Aydımları. Hakikaten son soru diýense. Şahatlyk topyp ilkinji we inson kepleşini hatta soraýmady. Ýöne Baka Media Show aydymlaryna klip edeniň barmy? Bar o. Haýsy aydym? Mekan Sarif bilen dizediň duwedi, Mejlis Halbaýew bilen dizediň duwedi. Marat bilen Mekanyň duwedi. Oy, sen çöreň Baka Media Show'dan ekene. Anam gymmat oňa düşünmeýär adamlar her şey. Ýazy şowda. Baka Media Show. Wagtyda sarap bolsady, niresinden başlajak bu durmuşy, sadalara görä däl dünýäň guruluşy. Her kim özüň ýaly däl, her kim özüň ýaly däl, her kim özüň ýaly däl, her kim özüň ýaly däl. Çağalyk suratlamda ýylgyrýan o çağa, nädip dözdüň ömür,
Ağlatmana durmuş sagadynna akıp duran çäge ýaly azalya maňa da pursat ber biraz ýeňip ýaşamada men ýeňilmäne garşy delmek bolsa garşydaşym ýadymda az delmeň ananyp ýalňyşanym o ýekece dost bolsun ýetik kyny arkadaşan dost ýüzde ýalançylar gorşamasyn töwrekdaşym dolanmak islen ýerlerim bar dolanmak islen ýerlerim ýaly adamlar garyz ýaly ýertip zaman aklymda saklanmalı değse bolmayami yaman deydiler ne nütken son yalandan yanıp çını kuysam son bakarda gül ömrüm kuran son suyun eyler gülün eyler yaman deydiler ne nütken son yalandan yanıp çını kuysam son bakarda gül ömrüm kuran son suyun eyler gülün eyler şu adımdan uzak men bu yollar bile yürüyecekler hani öz yaşım yalı bu yürekten akıp gitti bari acı yöne kımmat sapak edindim ardan adamlardan arkandan kesek atanlar kesek edel adamlardı derdi şartlık yalıp paylaşıp bolsa azalar iňe odun vadalar tutulmacak vadalardı yarama kabadı eciz yerimi bilen sansız içim yansın deydi mendey bolmağa susan durmuşa yetişecek bolup özüne giyecek alırmışın san vaqt deysen adaletdi emma bir insaf dolanmak islen yerlerim var dolanmak islen yerlerim ýaly adamlar garyz ýaly ýertip zaman aklymda saklamany değse bolmayami yaman deydiler ne nütken son yalandan yanıp çını kuysam son bakarda gül ömrüm kuran son suyun eyler gülün eyler yaman deydiler ne nütken son yalandan yanıp çını kuysam son bakarda gül ömrüm kuran son suyun eyler gülün eyler Şınarzan täze öndürlü. Şınarzan Kislovodskda täze öndürlüde. Men şunu içýän welin aşkadanım mağa giden komentariýa uradı da. Soňy ýok uradan komentariýalarynyň şeýle janyňa ýakymly, öz içip durkaňam bokurdasyňa ýokymly, içim bir dokumly o önüm da be. Şol üçin narzan içmek maslahat berýär. O meniň çüýşem dost. Daşama odan etken. Hemme da odan dost. Alana. Yarsı şolda. Ay bol ya. Şatçan sana gülüştük, değiştik. Bundan meýlerim sana sunut eleminde üstünlük. Sağ ol size, sağ olun. Uğruna olsun. Hakiki işine bir yürek bilen yapışıp sen bilen arkadaşlığı oňşugy diýip bilýän Pelwan Muhyif. Hoş gördük. Arma. Assalamu aleykum. Bar olun, oglanlar bar olun. Ýa-da ýetişýärmi? Toýlar bilen. Mekan bilen tanışdyňyz näle? Mekan bilen şugun birinji gedek görüşdüm ýaşyň. Durmuşumda birinji gedek görüşdüm. Atak internetde, Instagramda, TikTokda ýyzarlayan birek tanaya salam feligimiz bar. Ýöne birinji gedek şugun o ýüzüňde görüşdük mekan bilen. Toýlarda gabatlaşyp göreň o? Ýok. Birinji gedek. Ýöne inşallah şu gepleşikden soň köp gabatlaşar diýip umyt edýän bir. Gyzyl gülünem şeýle boldy da. Ha, o şeýle bolmaý. Ha, şu gepleşikden soň gyzyl gülünem günne gunaşa toýdy. Tuweleme. Ha. Tuweleme. Urna bolsun. Berki ýank aýdan rady. Urna bolsun. Indi mekanjanam 2 ýyl boldy başlandy. Aýdym sada öz geçen tejribeňden näme maslahat bererdin? Mekan birinjiden hiç kime meňdeme şul birinji maslahatym. İçiňden näme gelýän bolsa halka şonu ber. Diňe işle, bula ýem düşlük guldat,
Misal üçin janyny misal ýokgunda ýagşyny görüp bilersiň. Ýagşyň eden işleriň ýanyna bizi güýçük bolat. Biz hiç adam edem dogantak. Üçüncüde näme aýdyp bilerin dost? Indi hit dörede diýjek gel hit ýa mesiýe bagly esasy. Ýöne aňryňda bar zadyň halka ber, halk kadryň biler. Men şunu maslahat berjek. Çok sağ ol Pehlancan. Sana da nedip bolsa buna meýlegim içindäki gowy geleceğe taýarlan, maksatlanma. Ten maksat tutmaýaşan bolun. Şu maksadyňa marat tapmagyny süýsürmeni arzu edýär. Janyň sağ bolsun. Sağ ol. Ýaşy şolda. Sen aşkabadın, tutaştırıp yürek odun, toy gününü tut yanadın, kimsin misin tedevil? Bevili sen aşkabadın, tutaştırıp yürek odun, toy gününü tut yanadın, kimsin misin tedevilim? Kimsin misin tedevilim? Sinedik bolur, sana degmek yazık bolur. Gül ovamıl barlık bolur, gel yanıma tedevilim. Gül gunçu sinedik bolur, sana degmek yazık bolur. Gel ovam barlık bolur, gel yanıma tedevilim. Ne acıp şeker balların, taşların ishap doymarın. Gel yanıma ak kollarım, aylasana tedevilim. Ne acıp şeker balların, taşların ishap doymarın. Gel yanıma ak kollarım, aylasana tedevilim. Aylasana tedevilim. Tede gelin, tede gülüm. Gülgünçü sinedik bolur, sana degmek yazık bolur. Gül ovamıl barlık bolur, gel yanıma tede gülüm. Sen bugün batmağın oyu, alkımın menzetdi maya. Girsek bugün tede jaya, tede gelin, tede gülüm. Gülgünçü sinedik bolur, sana degmek yazık bolur. Gül ovamıl barlık bolur, gel yanıma tede gülüm. Gel yanıma tede gülüm. Gel yanıma tede gülüm. Niçe yıllar ahıdarım, dinletedim sever yarım. Kara dülpün örüm örüm, taşların kuysa yerlele. Niçe yıllar ahıdarım, dinletedim sever yarım. Kara dülpün örüm örüm, taşların kuysa yerlele. Taşların kuysa yerlele. Pembelik dolanayım, yeryüzünde yoktur tayım. Yıllarında bolmalayım, dişlerim kuysa yerlele.
kuyseyenler. Titse dahan libin şeker, dişlerin kuyseyenler. Aşık oğlan ahını çeker, yaklap çıkar bağrını yakar. Titse dahan libin şeker, livlerin kuyseyenler, livlerin kuyseyenler. Kim bölüp dolanayım, yeryüzünde yoktur tayım, yıllarında bolmalayım, dişlerim kuyseyenler. Meysuğundan içerdin mi, bir huş etti min şolmi, karlı vaçın kanatıdı, taşların kuyseyenler. Meysuğundan içerdin mi, bir huş etti min şolmi, karlı vaçın kanatıdı, taşların kuyseyenler. Taşların kuyseyenler, taşların kuyseyenler, düzlerin kuyseyenler. Yazı şolda. Mehriban dostlar, häzir sizi Marwolatynyň Mary şäherindäki Ak Yürekden hyzmat edýän Ak Yıldız restorana taýdasy bele. Rabotoyum. Öýüňizde mehman ýerleme, gujagy açyp garşy alan. Haçak açmalarını Ak Yıldız jaňadan. Dost ýarlaryňyz bilen üýşmeden geçekmi? Ya olmasa doglaňyňmy, begenen günüňizde adam üýşüp lezzetli diň aljakmy? Ak Yıldız jaňadan. Size hyzmat hakda idil täze gelýän, ılgap hyzmat edýärler. Da tagap hakda gurmanyň halipasy gelip otursa da Ak Yıldızdan berekelerden başga tefkir bolmaz. Indi toýu baramda aýdym aýtmasam bolany. Mara gelsem Ak Yıldızdan duz dağıtmasam bolany. Ak Yıldız restoran. Restoranlar Yıldızı. Yazı şolda. Şunun bilen şowumyzyň ikinci sanyny geçirip gutarýarys. Meniň pikirimçe belki tomuşaçylar meniň pikirime goşulmagy mümkin. Şeýle gyzykly boldy, gülüşdik, değişdik. Ýaýlymda görenim. Bir başga ýöne şu ýerde oturup şunça maslahatlar, şunça sowallar, şunça gyzykly jogaplar, gülküler bularyň hemmesi biziň durmuşymyzda iniýatdan çykmajak fursatlaryň birine öwrüli. Sizin hem ýadyňyzda galar diýip umid edýäs. Bize şeýle eşretli zamanamız üçin gahrman arkadağımıza, arkada gahrman ferdarımıza köp taryal kaznaýdýas. Ýene kullerde, ýagşy ullerde, ýagşy şowda görüşençek hoş, sağ olun. Biz ýagşy, biz ýagşy, biz ýagşy.